Umumy türkmen sährada, umumy musulmançylykda, hatda Hanefi mezhepde şu Allahumagfirli okuyulýar. Salawatlardan soňra. Muň ýerine ýa mundan soňramda haýsy bir dogany okysaň okybermeli. Hetmin wajyp ýa farz ýa bir zat däl. Şu hetmin Allahumagfirlini okymaly. Halan dogaňy oky. Ýöne şuny ulamalar Kurandan, ahadysdan şuny istembaty suratynda umumy musulmana bir doga düzüpdirler. Kelam bolsun, jame bolsun. Allahumagfirli ýa Rabbi Allah, bagyşla kimi? Meni. Öňçe özüňe doga etmeli. Pygamber Huda aleyhisselam doga edende beda bi nefsihi diýip, özüne öňçek doga edilmişdir. Ýani şu wagt men seň hakyňda doga etjek bolsam, men bir makbul adam bolmaly agal, bir öňçe özüme ýalbaraýyn, ýa-da men bagyşla diýeýin. Öňçe öz kemçiliklerimi Hudaý Teala aýdaýyn, özüm etiraf edeýin günälerime, ondan soň halkyň hakyna doga etsem. Allahumma ýa Rabbi Allah, bagyşla meni. Öňçe öz hakyňda. Ondan soňra we li walideýe. Ene-atamda bagyşla diýýärsiň. Ondan soňra wal ustazy, ustadymda bagyşla diýýärsiň. Ustadyň kim bolýar? Saňa namaz, din, diýanet öwreden. Kä adamda bolýar, bir ustady bolýar, kä adamda bolýar, on ustady bolýar. Wal asatizeti diýseňde, wal ustazy diýseňde, ustad diýip sen kul ustadlaryň niýet etseňde, munda-da bir muşkil ýok. Ýa diňe bar ahim, bir ustadyň bolsa, bir ustady, ustadym bagyşla diýýärsiň. Onam ştada bir gürrüň barda we arada-da bir bihut gürrüň ara çürüpdirler bilýäň. Ki ussadyň seň müşrikligi, muwahhitligi belli däl, ussadyňa doga etmeli. Sen ene-ataň imanly geçenini bilýärsiň, sen ene-ataňa doga etme dagynda. Sen näme deliliň bar ene-ataň imanly? Biziň ötelden geçen ene-atalarymyz Behawetdin haletini bir kafan kafan çar geçmekdirler meger. Şeýdip geçdiler şoň nagadalary. Şolardan da imanly geçdir nauzbillah. Hudaý Taala salmaly, Allah bilýär näme geçendigini. Ýöne karar dä, ýagny bir zady düzeltmeli-dä bilýän bir zady, ýöne şuny behterin suratda düzeltmeli. Wal ustazy, biziň özümiz men men özüm şoň hakyny gürrüň etdiler-de. Sen ustadyň diýende Hudaýdan gaýry çäre olar biziň ussatlarymyz bar. Olara doga etmeli. Haýynky Kuran Allah tebarek we taala Ma kana lin-nebiyyin wellezina amanu ay yestagfiru lil müşrikin. Imanly adamlar pygamberden haky ýok, imanly adamlaryň haky ýok ki müşriklere doga etsin. Nauzbillah seň ussadyň gelipdir Hudaýdan gaýryn çagyrypdyr bu muşrik muňa doga etme. Nauzbillah owala sen ussadyňa muşrik diýmeklik bir ulakan gürrüň. Ondan soňra şirke mübtela bolupdyr diýseň dogry. Ondan soňra sen bar ussadym diýeňde sen şuny rahatça hyl edamalla aga ussadym diýeňde şu muwahhid ussatlaňa sen niýet et aga. Tamam bolýar şu gürrüň. Muň lefzini üýtgetjek bolup ýene bir zady üýtgetjek bolup yslah etmeli zamany. Galat pikirleri dogrulamaly. Binehwe ehsen ýöne. Sadaja täwil etme, sen şeý diýen dogadyň. Ferezen, sen şu aýtýan zadyňda-da ki, biz elhamdülillah Hudaýdan gaýry çagyryp durmaz, müşrik diýip duramzak biz. Etýäni şirke we Huda diýýäs, müşrik diýip aýdamzak. Küfre we Huda diýilýär, kafir diýip aýdanak. Fark etýän muň arasynda kän fark bar. Ýöne ferezen eger şuny yslah etmeli bolsa, behterin surat bir törike jama içinden berdaş etsin. Yslah etmeli şeýle dälmi? Şu taýdan şu zatlary derňemeklik gerek.